Lewapda bağ nahallarının büdjet işgärleri mezbur maliýeleşdirdi. Anamal tozan ýyly güni kyny güne goýdy. Türkmenistana geçen hepdeniň ahyryna ähli halk bağ ekmek dawarasy geçirildi. Farapda oturdulan agaç nahallary büdjet işgärleriniň hasabyna maliýeleşdirildi. Özbegistanyň süýüşip gelen tozanly tupan Lewap ýaşaýjylaryny kyny güne goýdy. Tokoy hünärmeni Sewitde oturdylýan agaçdan çapylýan agajyň sanynyň has köpdigini çaklaýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berýär. Türkmenistanyň döwlet ýeçiligindäki köpçülikleriň habar beriş serişleri geçen hepdeniň ahyryna ýurt boýunça ähli halk bağ ekmek dawarasynyň geçirilendigini habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary bağ ekmek işleriniň döwlet medeniýetine habar berilmeýän ugurlary barada maglumat berýärler. Azatlygyň Lewapdaky habarçysyna görä Farap Seydi ýolunyň ýakasyna 1,5 hektar meýdana oturdulan 300 düýp agaç nahalynyň her biri büdjet işgärleriniň hasabyna 600 manatdan satyn alınıpdyr. Ol ýerde döwlet telewizionyny görkezmek üçin köpçülikleriň bağ ekmek çäresi geçirilipdir. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä ýol ýakasyna geçen hepdeniň ahyryna bağ nahalar oturdulan ýerlere ozalam agaç ekilen ekeni, ýöne ol ýerler şorlaşypdyr we ozal ekilen agaçlar susuzlukdan gurapdyr. Döwlet telewizionyny bağ ekmek dawaralaryna ýurt raýatlarynyň ýokary ruhy belentlikde gatnaşanlyklaryny aýdýar. Şeni we ony Azatlygyň marda habarçysy ýerli edara kärhanalaryň işgärleriniň bu çäreleri mezbur gatnaşdyrylanyklaryny, her bir edara kärhanadan 20-25 adamyň bağ ekmäge mezbur ýeberlenliklerini habar berdi. Resmi medeniýet görä şu ýyl Türkmenistana garaşdyrylan 30 ýyllyk münasibetde 30 million düýp agaç nahalyny oturtmak meýilleşdirildi. Türkmen mediýasy bu çäreleriň ýurtda ekologiýa we dançylygyny pugutolandyrmagy, Türkmen topragyny ýaşyl lybas bilen bezemäge gönükdirilendigini aýdýar. Bu aralykda 4-nji noýabr güni akşam Türkmenistanyň Demirgazyk gününe gorgonuşda Özbegistana çägeli tupan turdy. Özbegistanyň meteorologiýa gurulugy şeýle agyr çägeli tozanyň soňky 150 ýylda ilkinji gedek hasap alınanyny habar berdi. Media maglumatlaryna görä hususan Özbegistanyň paýtagty Daşkentde, Jizak Sewitine we Sirdarýa Sewitine has güýçli bolup geçen çägeli tozan Gazagystanyň günorta Sewitlerine de zar burdy. Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysy Özbegistanyň süýüşip gelen tozanyň Türkmenistanyň Günnogor welaýatynyň Gabakly, Seydi, Däne, Farap, Türkmenawat hemde Saýat Sewitlerine de täsir edenligini habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä Sewitde emele gelen anomal howa kronik kesellerden ejir çekýän adamlaryň hemde gartaşan adamlaryň saglygyna yaramaz täsir edipdir. Lewap resmiýetleri raýatlary düşündürüs bermeýärler. Ilkinji kömek ýa-da medisina maslahatlaryny hem bermeýärler. Diýip bir Lewap ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. İlk başta adamlar bu tozanly semalyň uly maddi ziýan ýetirmändigine begendiler. Geçen ýylyň aprel aýynda bolan harasatdan gözü gorkan ýerli ýaşaýjylar ilki bilen mekteplerdäki çağlaryny hopsuz ýere geçirmegiň aladasyny etdiler. 3 gün soňra adamlar tozanyň maddi ziýandan has erbet adamlaryň jan saglygyna erbet täsir ýetirýändigini duýup başladylar. Diýip ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Media maglumatlaryna görä Özbegistana turan çägeli tozandan soňra Özbegistana ýurt boýunça 4000 töwereg özbek raýaty demalyş ýollary bilen bagly saglyk problemalar boýunça gysgaly lukmançylyk kömegine ýüz tutupdyr. Özbegistan synçylary anamal tozany ýurtda agaçlaryň köpçülikleriň çapylmagy bilen baglanşdyrdylar. Hepdeniň aýagyna Merkez Aziýanyň dürli sewitlerine turan güýçli tozan Beýik Britaniýanyň Glasgow şäherine dünýä liderleriniň global klimaty maslahat edýän wagtyna gawat geldi. Türkmen mediýasy geçen hepdeniň ahyryna ýurtda geçirilen ähli halk bağ ekmek dawarasy barada habar berýän mahaly Türkmenistana çapylýan, ýok edilýän agaçlar barada dymýar. Lewap welaýatynyň Farap etrawynyň tebigaty goraýyş bölüminiň bir işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna anonimlik şerti bilen beren gurrungyny Sewitin çägine ýerleşýän tokoy zooloklaryna müňlerçe diýip agagyň gurulşyk we beýleki maksatlar üçin çapylanyny aýtdy. Farap etrawynyň tokoy sewitleri bilen bir hatarda hünärmeniň sözlerine görä darganaty etrawyny hem müňlerçe hektar tokoy meýdanlary tas ýok edilipdir. Hünärmen Türkmen telewizionyny görkezmek üçin sewitde ekilen ýüzlerçe düýp nahalyň am derýanyň ýakasyna we sewitiň beýleki tokoy zooloklaryna çapylýan müňlerçe agaçdan has azlygyny çaklaýar. Türkmen telewizionyny görä ýurt boýunça ekilmegi meýilleşdirilen 30 million düýp agaç nahalynyň 15 million düýbi Aşgabat töwereklerine ekilmeli edilipdir. Oba ýerleri tebii gaz bilen dolup edilen bolanyny, daşary ýurtlardan getirilýän gurulşyk tagtalary has el ýeterli bolanyny, Türkmenistana tokoýlaryň çapylmagynyň öňüni alsa bolar diýip tokoy hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.